17-nji jelese Ders-i Hadis Seýi Buharydan Elhamdülillahi Rabbil Alemin Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Elhamdülillahi wel minne Allah Taalanyň towfyk bermekligi bilen Wallahu yukaddirul leýle wen nahar Gije gündize endaze berýän Allah tebarek we taala. Umumy suratynda her ýylda gijäň gysga günlerinde dini kelaslar umumy suratynda tätil edilýär. Şol türkmen il arasynda orak diýip bir işlemeklik bar. Saman çekmek, aňry-bäri, pamyk. Işleň köplenç bolýan wagtlary şu aralarda bolýar. Osam şo sebäp bolýar-da, umumy suratynda geçenki ýyllarda jeleseleri şu arada umumy jeleseleri näme etýärdik? Tätil etýärdik. Indi oň üstüne birki ýyl bäri bir korona diýen belamyz üstüne geldi. Indi elhamdülillahi wel minne, hulasa Allah Taala towfyk berdi ýamaşadan şi jelesate live-i başlamaklyga. O bu gije men siziň hemmeje mäzeret haýyt etýän, şon wagt geçipdi live goýmasynlygymyza. Bir şey amada giler zatlar bir tarapdan kutahy boldy. Jelese biraz gijä galdy. O zaman Rabbim Allah tebarek ve towfik berse mundan beýläk muhtelif live jeleselerde imanyň hakynda, ahlagyň hakynda, derkul yslam dinimiziň hakynda inşallah taala biz hem öz wezipe boýunça inşallah size Başardygymyzdan aýdyp beris, doga ediň Allatala bizden hem kabul etsin, zahiri ahyratymyz bolsun. Otam ýöne şol başym beter şuluk bolansoň arada bir maslahat boldy inşallah şi jelesi Sehi Buharyň ýaňky jelesesini Rabbim Allah towfyk berdinden Mufti Abdullah Merdani sahyp bilen bilelikde edara etmek boldukda. Umumy suratynda inşallah men başardygymdan men-de Jelesat Live-de şereket ederin. E, umumy suratynda inşallah taala Muhti sahaby inşallah taala size nesip etse berer. Siz inşallah onuň hem ylmyndan peýdalanarsyňyz. Bu bu wagt näme? Bir korona gelegli. Koronaň-da porum-porum reňkini gördükmi? Gyzylyny-da bardy, ahyrda gara-da girdi. Indi şu wagt görünip durşuna hulasa bir horum köşüşen ýalak bolup dur da. Belkem Allah Hudaý tebarek we taala öz fazlyny salsyn, keremini salsyn. Şu zatlar ýani inşallah taala aýrylyp gitsin ýani. Bu zatlaryň başa gelmekligine näme sebäp? Günäler sebäp ýani. Günähler sebäp bolýar umumy azap gelmekligine. Otam nagadar wagtlar bolýar, tarapyň bir özi günä etýär. Bir bolýar, şo günäkärçiligiň özi il arasynda näme bolýar? Umumy bolýar. Birde, ikide, bir öýde, iki öýde, bir obada, iki obada umumy suratynda näme etýärler? Adamlar günä etýärler. Oň günä etýän adamlar umumy iki suratynda bolýar. Bir sürü günä etýän adamlar bolýar. Bir sürü günä etýän obalar bolýar. Bir sürü günä etýän mantagalar bolýar. Bir sürü günä etýän şäherler bolýar, ýurtlar bolýar. Ki ola Hudaýyň gözünden düşüpdirler. Hudaý Taala gözünden düşen günäkärler bar. Ýa kafir, ýa ady musulman. Osam ol adamlar günäh edende olara zat diýilmeýär. Sen şu bäzin jamada görýärsiň, tarap wam alyp ýa, derse diýip gezip ýa, sen işi reba. Namaz, dehret bilen hiç hem işi ýok. Bolsa şu hanabadaň, şu içer maşgalaň işi oňýan ýalak. Işi öwe barýan ýalak, özi şeýle özde. Zahyry göründe işe öwe barýar. Emma şony Pygamber aleyhisselam şol adam hakynda aýdypdyr. Şu içer maşgalaň hakynda aýdypdyr, şu hanabadaň hakynda aýdypdyr. Ki iza ra'aytallaha yu'til abda ala ma'asi ma yuhibbuhu. Her wagt ki Allah Taala muamalasyny bir bende bilen şu form görnüşde günä edip ýa, haram iýip gezip ýa, haram gözläp gezip ýa, haram içip gezip ýa, haram geýip gezip ýa, küllen haram bilen, din bilen işi ýok. Ýene-de Hudaý Taala şoň söýýäni berip dursa, onda şol adam Hudaýyň gözünden düşen adam diýipdir. Yz ýanyna azap geljek diýen gürrüň aýdypdyr Hudaý Taalanyň pygamberi. Ozam emma nagadar adamlar bolýar, ýok günä etýärler, iman bar ýüreklerinde, gawulyk bar ýüreklerinde, ýöne günäkärçilik bilen gezip ýörler. Ol adamlar Hudaý Tagala zol başyna bela getirýär. Zol dolansyn. Zol kynçylyk oklaýar, karşy tarap nämesin dolansyn şu. Ondan sen şu bäden jawan ogly bolýar, sorýar da mana kafirler. Falan ýurt beter hoşlukda ýaşaýar, falan edip ýaşaýar. Ola sedaýy tebl az dur hoş esta, şeýle dälmi? Ýaňky tüm tebl urýarlar ahyryn düňkülledip. Ýanyna barsaň gulaň ker edip barýar a. Daşdan eşdeňde gulaňa ýokýar şo. Sen Amrika diýdiň, Amrikanyň Los Anjelesi diýdiň, Suis diýdiň, Los Anjeles diýdiň, ýene bir zat diýdiň. Zahyren o bir aňrybaş hoşlukka diýen. Ýok babajan, şeýläk barsaň-da inheme betbagtylar kän, karton gaplar kän, ýal-ýalak. O-da daşyndan bize häkida. Baryny dünýe taýdan bize öwde diýerler näme-de bolsa. O Hudaý saklasyn, Allatagalanyň gözünden düşen adam, millet, ýurt, olara nygmat berilýär. Hiç zat diýilmeýär olara. Haçan azap gelse gelamaly. Azap geldimi soram o taýda rehim ýok. Ýa Amrikak bar rahim bir gapdalynda tozan bir gapdalynda tiz geldi dämi? Gyrdym-gyrdym berdi dämi? Şu forum bolýar olaňky. Emma ýok, bir millet bar, bir adamlar bar. Bir mantagalar bar ki, Hudaý pygamber diýip ýerler, Hudaýyň hem gözünden düşmäpdirler. O barmaly ýerine barmapdyrlar. Olar zol kynçylyk oklaýarlar. Zol narahaty ýok diýýärler, zol perişany ýok diýýärler. Nämeden çürim? Dolanmadan çürim. Öz şu aýtýan düzgünimi öz hakyňda-da şoforym üçin, öz hanabadaň hakynda şoforym üçin, Öz mantaga oba hakyna şoforym üçin. Olam şu bara adam düzgüne getirýär. Hudaý Teala mähriban, Erhamur Rahimin Zaty Hak. Beter mähriban. Entek-bentek bilen yrtyba etmeýär. Entek-bentek bilen abraýyňy almaýar. Entek-bentek bilen seň gözden düşürmeýär. Entek-bentek bilen seň Alahym şahsyýetiň ýere urmaýar. O beter mähriban. Om ilerläberseň, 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 om şoňa kakyp görýär. Heýwaý diýdirýär bilýäňmi? Om şu taýdan şu duýgy, ýagny bizde bolsa inşallah biziň düzelmekine sebäp bolar. O zaman şu wagt şu korona gelirler ortak. Indi kilas ders hadis inşallah awalky jelesämden birsi mukaddamat gürrüň aýtjak bolýan. İnşallah indiki jeleseden beri Allahdan nesip etse dogry Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözlerinden Näme ederis? Ders açarys inşallah taala. Bu gijeki-de şu ýany şu muşkulatlary, şu naratyky ara düşügli, şyň-da derdini, dermanyny, sebäbini Allah tebarek we taala Rabbymyz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiz bize aýdygly. Şu korona nirden gelýär, näme üçin gelýär? Muşkulatlar nirden gelýär? Naratylar nirden gelýär? Perişanlar nirden gelýär? Şon dini ki benamy dini yslam bolup ahyrky Allah Tagalaň ýanynda magbul din bolup şu wagt ortada ba, şu din biziň hem dünýämiziň abatlygyndan çürim hem ahyradymyň abatlygyndan çürim gelegdi. Din ahyratyň gürrüňde, din öňçe dünýäňi abat etýä. Eger din dogry din bolsa we şu dinide sen dogry dursaň ýöne. Onsoň şu wagt şu muşkilatlar imki arada ba, Sen zendigi şahsyňda her bir muşkiliň bolsun. Mähellede muşkil bar, mantagada muşkil bar, älem jahanda şo muşkil bar, şuň sebäbini Allah Taala Rabbymyzyň Pygamber aleyhisselam aýdypdyr. Derdini aýdypdyr, dermanyny aýdypdyr musulman dogan. Ol şu zatlar gelýär, şu zatlar şu umumy bir bela gelip dur. On palan ýurt bejeripdir, palan memleket bejeripdir, bar, bu gün el çekin bar, bejeripdir diýdi zaten şo. Bejeripdir şo, bejeren näme bolýar? Bejeren näme bolýar? Bejerse bejersin, Allah erade etmese hiç zat bolanak. Wal kader hayri we şerri min Allahi Teala. Hayr şer Allah'ın elinde diýen dämi? Ta zaman ki Hudaý islemese her kim her näme bejerasyn. Meger şo jaduda gudrat ýokmy? Jaduda Hudaý Tealanyň gudrat bar diýipdir. Jaduda şu kadar gudrat bar diýýär. 102-nji aýat Do türkmenler oňa doga diýýär-de. Doga berilipdir diýýär-ä. Şu jadu edilipdir diýip aýtdygy şo. Jaduda şu kadar gudrat bar diýýär Allah Teala Kuranda. 102-nji aýat Sure-i Bakaranyň barda görde ne kadar gudrat bar? Yuferrikune bihi beynel mer'i we zawjihi. Erkek heleýiň aryny juda atýar diýýär. Ýani erkek dälitýär. Erkegiň pikirini üýtgetýär. Erkegiň duýgusyny üýtgetýär. Erkegiň keplemekini üýtgetýär. Zenanany waswas etýärler. Zenanaň düşümini üýtgetýärler. Şu forum ki erkek heleýiň aryny juda etýärler. Şo-da gudrat bar, ho gudrat bar, emma şo gudrat saňa eser etjek bolsa, kimiň elinde? Allah Taala erade etmese bolmaýar. Ve ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Jadu bir adama eser etjek bolsa, şol Hudaý ejaze bermese bolmaýar. Hudaý näme ejaze berýär? Pygamberimiz-de jadu edipdirler. Pygamber Hudaý Tagala jadu etmäge ejaze beripdir. Näme üçin? Bir hikmet bar arada. Pygambara bir hikmet bar kä, siz biliň şu pygambar şu, Hudaý däl şu, şunda Hudaý gorymasa, elinden geljek iş ýok diýip, bir düşüm berlipdir ortada, bilýäňmi? Ýa nagadar adamlar jadu eser etýä, şu tada bir imtihan bolýar tarap, sabyr etýämi, etmeýämi, we köplenç bela bolup gelýär. Men bolup berşim dogry däl bolýar. Allah Teala meň bolup ýörşümi söýmeýär, dogalara men paýbendi etmeýän, namaz jamata paýbendi etmeýän, hom Allah Teala näme etýär? Şo jadugeriki şo gadar gudraty bar, şoňam ejaza berýär, razy däl kimi Hudaý Teala oňa, ýöne ejaza berýär şoňa. Bar sen şoňa eser etjek bolsaň eda diýýär. Nädip meň meň aýdanyma görä bolmady diýýär Hudaý Teala. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ve ma min musibetin illa bi iznillah. Kuranda gelýär. Her bir musibeti ki bir adama ýetjek bolsa Allahyň ejazasy bolmasa hiç zat bolmaýar. Hemme zat Allatalaň elinde, her kim her näme bejerasyn, bomb göçjek bolsun, ot ýakjak bolsun, pyçak kesjek bolsun, suw gark etjek bolsun, her bir zat, suw gandyrjak bolsun, her bir zat Allatalaň elinde. Meger dawa-dermanda Hudaý Tagala gudrat goýmapdyrmy? Gudrat goýupdyr-da şeýdem. Dawa-derman bilen adamga bolýarmy? Allaň erada eden güni dawa-derman peýda berýär. Görseň şo dawa-derman bir gün peýda berýär, soňra gün peýda berenok saňa. Biz onda ýagyn şuny etmeli ki, her bir zat Allatagalaň elinde. Alla islemese, palan ýurt bejerip dur, goý bejersin şo. Bejeren bilen elinden geljek işi ýok. Ta zaman ki Alla erada etmese, Alla haçan erada etýär? Takdiri to der saýe tedbiri tost. Seň tedbirjiligiň galat bolanda, Hudaý seň bolup ýörşüňi söýmeýär, meň bolup ýörşümi söýmeýär, onsoň Hudaý seň başyňa bela oklaýar. Alla razy däl ýöne oňa. Onam aýtjak bolýanym, ýagny biziň şi gündeki ýaşaýyşdaky kynçylyklarymyz, narahatlylarymyz, muşkilatlarymyzyň-da açaryny Allatagala aýdypdyr Kuranda. Şu wagt nagadar biz kynçylyklardan amana geligli. Bahaçylyk bir üstünden, meziçilikler bir üstünden, narahatlylar bir üstünden, perişanlar bir üstünden. Hemme zat bar görseň bilansöt hoşlugy ýok. Allatagala Rabbymyz şoň Kuranda açaryny aýdypdyr. Eger siz şeýtseňiz men şeýtjek diýýär. Welew enne ehlel kura amenu wettekaw lefetahna aleýhim berekatin mines-semai wel-ard welakin kezzebu feahaznahum bima kanu ýeksibun. Siz şeýle boluň diýýär, men şeýtjek diýýär. Ýöne siz şeýtdiňiz diýýär, men-de beýtdim diýýär Hudaý Tagala. Näme diýip aýtdygy? Welew enne ehlel kura eger şäheriň adamlary amenu iman getirseler, Allah Tagalaga ýagyn etseler, kyýamata iman getirseler, jennet jähennem barlygyna iman getirseler, ondan soňram wettekaw günälerden göwreni çekseler diýýär. Allah Tagala ters durmasalar, şo nagadar bolýar şo öz aramyzda sen dostlugyňda falanyny men kabul etýän kim diýýäň, ýöne şoň söýmeýän zadyny etýäň ýöne. Palanyny kabul etýäň, gawy adam, Ýöne şoň tersine-de gitýäň ýöne. Söýmeýän zadyny etýärsiň. Sen Allah Tagala imanyň bar, o dünýä imanyň bar, emma Hudaýa ters dursaň bolmadyk şu zada. Allah Tagala iki zat şert edipdir. Welew enne ehlel kura eger şäheriň adamlary amenu iman getirseler, wettekaw günälerden göwresini çekseler, näme etjek bolsam ýa Allah. Lefetehna aleýhim berekatin mines-semai wal-ard. Asmandan ýerden bereketlerimizi inderjek diýipdir. Hudaý hem nygmaty köp etjek men diýipdir. Welakin kezzebu, inkar etdiler diýýär. Türkmeniň inkary näme şu wagt? Ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. O hem näme etdi Hudaý Teala? Fe ahaznahum bima kanu yeksibun. Şu etýän etýän işleri derse Hudaý biz tutduk diýýär, bilýäňmi? Oň şu taýdan şu ýany biziň belamyz başymyzdan aýryljak bolsa, kem az kem bolsa, Meň zendigimden bela aýryljak bolsa, seň zendigiňden bela aýryljak bolsa, meň zendigimden muşkilat aýrylma bolsa, seň zendigiňden muşkilat aýrylma bolsa, meň zendigimden perişan çykma bolsa, seň zendigiňden perişan çykma bolsa, näme etmeli? Amenu, imanyňy dogrula, wettaku, günäleriňi terk et sen, gör näpom dogrulanýar şo. Dogrulanýarmy ýa dogrulanmaýarmy? Allatagala söz beripdir, hi? Ýok, dine görä bolmasaň näme? O dünýä, dünýäň gürrüňi heniz şu, bilýäňmi? Heniz şu din awwal başdan dünýä hakynda gürrüň edipdir. Kuran awwal başdan dünýä hakynda gürrüň edipdir. Ýani dünýäň berjek diýipdir Hudaý Taala. Onsoň şu wagt şu bolup duran ýagdaýlarda-da her kim öz eli öz ýakasy, ýani men toba etmeli. Bir toba şahsy, bir toba hanywadagi. Bu bir tobe umumy gerek bilýäň, umumy toba etmeklik gerek. Umumy toba etmekde kim öňçe toba etmeli bilýäň? Umumy toba etmekde öňçe ahuly toba etmeli ýöne. Arada bir men geldi öýüme. O zaman ol Hafiz sahib sen nazaryňa, duýgyňa şi biziň türkmen iliň muşkili näme diýýär da? Men muşkil biz ahulla diýdim men. Bir ýyljyrady. Şony aýtjak bolupdy özi-de. Muşkil biz ahulla diýdim. Näme diýip? Şo millet bilmän etýär. Bilmän etýär. Onuň-da bilmän etmeklik dogry däl ki. Ýöne biz de ahun jemaat bilip etýäs. Gynansak-da türkmen ili arasynda köp şerigata ters zatlar şu ahun ulamalaň ýörilip dur. Ýaňy ol ahun aga ýalňyşyp bilýärsiňmi? Mesaly kandidide orta geldi-dä bilýäň. Mesaly kandide Riýasat Jemhuride hulasy öz duýgusyna zadyna görä soram aýagyny büdüneklet diýipdir bilýäň baryp ol öňündäki duranyň gursagyndan ogşapdyr. Osamda şo gürrüňleň arasynda birden Ymam Zaman diýipde gürrüň berdi. Osamam millet näme etdi? Millet umum türkmen il näçe am-da bolsa her form zat bilmeýän-de bolsa bilýär-de aga ähli sünnetde Ymam Zaman diýen zat ýok. Muşakgas bilýär şeýle bir zat ýoklugyny. Onsoň näme etdiler? Şol ahun agaň şu eden işine görä, şony bara hem gaty, ýagny bara hem ynjydylar. Gaty türkmen sa dilde bara hem şony terd etdiler, ýigrendiler diýäýin-dä bir agyz. Näme diýip, şoň alyp barýan sürgüniniň tersligini düşünýär adam. Ylym bolmasa-da düşünýär. Käwagtda garaçolarlar diýýär-de, ahun aga, dogry biziň ylymymyz ýok, ýöne aklymyz bar diýýär dagla. Bizde ylmymyz ýok diýýär, biz aklymyz bar biz diýýär, intihap etýäs biz diýýär. Onam eýni şo suratynda şol ahun aga gelip ýalňyşdy-da, ähli sünnetiň mebadisine görä, mebanisine görä, düzgünine görä. Onam şony ýalňyşanda milletde bilimiň ýalňyşany gaty şony ýigrendiler. Gaty şony marahym ýürekden marahym ýokuş gördüler. Hop ol-a ýalňyşdy bir hadysda gelen zady ýalňyşdy ol-a. Hadysda gelen zady ýalňyşdy ol-a. Ýemlewul arda kistan diýýär-a, Hazreti Mehdiň hakynda şo hadys gelýär. Hazreti Mehdi razyýallahu anh geljek. Şo şu dünýäni adyldan doldurjak. Oň şon on beýle hem beýle çatyp hulasa olara gawy görünjek bir zat diýdi-de. Emma şoň aýdan kebi ol hadysda gelipdir. Hadysa görä ters aýdan kebi. Emma biz ahun jamatyň şu wagt ýüzden 90 sekizsiniň bolup ýörşi dogruja Kurana ters. Dogruja Kurana ters. Osam näpar bela gelmeli? Öňçe ahulla toba etmeli. Ahullaň ýüzden ellisi bilmeýän gezip ýerler. Bilen akla açyk aýdaýyn. Sana goşup göbertdirler ahun, da ahun. Şu obada da ýar ýar ki, ogluny geçip gelýärken birini gördüm, göz kelläňe döneýin diýen. 2 ýyl okaýan, 2 ýyl. Ahun etdiler, şeş ýyl yzynda alakasy bar. Hiç zatda bilenak. Agzyny dolduryp da bar, jemaat tebligy wehhabidir diýýär-de. Agzyny dolduryp aýtýar. Ondan galan ellisi bar-a, bilýärler, ähli elim, ähli bir kitaphany düşünýärler, bilýäňmi? Onsoň toba etmeklik gerek, umumy. Awwal başda biz ulamaly toba etmeli. Näme? Şerigata görä bolmaklykdan çürim. Şerigata görä bolmasyzlygyndan çürim. Bilýäň? Hudaý Teala toba umumy isleýär. We umumy musulmany toba etmeli. Umumy musulmany da bilýän zatlary kän. Bilmeýän zatlary ha bilmeýärsiň. Bilip edilip ýören zatlar beter kän. Bilip etmeseň başyňa bela getirýär. Bir wagt böyle bilmän etýär-de bir bilýän. Hadisde gelýär ki, kyýamatyn Allah Taala umumy musulmandan afu etýärler, ulamalardan afu etjekler diýipdir. Şo ony bilip etýärler, bile bilmeýän etýär. Ýene jaýy bir jaýy bar-da afu etmekden Hudaý Taala. Emma bilip etýärleriň hukmy güýçli, emma bilmeýän etmeslik de jorm, ulakan bir jorm ýani. Hudaý Ibn Mesud radiyallahu anhu serahatan aýtýar-da. Awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil. Awwalyn kemçiligi ki geçen ummatlarda boldy diýä. Näme etdi diýä, bir-birini görerdi diýä, günä edip dur diýä. Sigar çekip dur, nas atyp dur, tirýek çekip dur, gitar gulak asýar, dutar gulak asýar, gyjak gulak asýar, aýdym-saz gulak asýar. Hawa. Haýsy bir günäkärçilikde görýär şony? Haýsy bir günäkärçilikde? Onsoň oňa diýýär, falany gork diýip aýdardy diýýär oňa. Fe ýekulu ya hada ittaqillah we da' ma tesna'u bi. Hudaýdan gork, etdiğin işiň näme diýip aýdardy diýýär. Onam erti Ýamaşa ýene öňki halynda diýýär, öňki şol tirýek çekip gezip ýör, öňki ýalak gyjak gulak asyp gezip ýör, öňki ýalak aýdym-saz gulak asyp gezip ýör, öňki ýalak haram iýip gezip ýör, öňki ýalak binamaz gezip ýör, öňki ýalak bihejap gezip ýör, bethejap gezip ýör. Ýöne öňküsi ýaly ertir şo görüş şoparym diýýär, ýöne diýýär şo oturypdyr diýýär şo bilen. Şo bilen işdi diýýär, oturdy diýýär, galdy diýýär. Şo bilen zendigi etdi. Atdy bolup durlar-da. Wagtyky şolar şeýtdiler diýýär, Allah Taala şolary diýýär lanet etýär diýýär hadysda. Ondan şo umum musulman biz şu wagt ýani her kim özüne gaýym bolmaly. Her kim özi düzgüne girjek bolmaly. Biz şu wagt halkyň hakynda gyzabat edýäris, öňçe öz hakynda gyzabat etmeli. Öňde bir patyşa Bir patyşa bir uly howuz bejeripdir diýýär adam. We aýdypdyr diýýär, her kim bu ulakan howuz bolmaly. Her kim şi meň howzuma getirip bir bedre süýt guýsa, şoňa şu bedresine görä pul berjek diýipdir. Ulakan howuz, patyşaň bejeren howuzy, indi doldurjak bolsaň işiň bar. Om her kim öz ýanyndan, om bir düşünipdir, öz ýanyndan özüni, aý, men nä 5 bedre süýt etsem, muňa-da bir bedre-de bar suw goşsam, boljak iş ýok diýdi. Kim biljek bolupdyr diýdi. Om o şeýtdi diýýär. O, o tadäki o da şo pikir etdi diýýär. O tadäki o, her kim şo pikir etdi diýýär. Men şeýdem men näme boljak diýdi. Onam ikindi agşama çenli meniň howuz dolupdyr diýýär. Süýdüň reňki diýýär başga bir zat diýýär. Gülen dolupdyr diýýär. Indi süýt, süýt däl diýýär-de. Her kim aňyrdan gelen süýdüň gapdalyna bir bedre suw goşupdyr diýýär-de. Her kim, ýöne şuňky ne bu bir mysal, her kim şuňky näme etýär? Aý men men gawalman men näme boljak näme diýip. Men günä edemän näme boljak diýýär. Şuňa pikir edenak ki adam etýän işi ummaty dargatýar. Men ol bolmasam, sen ol bolmasaň, sen ol bolmasaň, men günä bilen at diýip bolsam, sen de günä at diýip bolsaň, obadakylar at diýip bolsa, musulmançylyk nirde galmaly? O şu musulmançylyk şeýdip aradan gitýär bilýäňmi? Hassa ahun mollaň bet emelisinden adamlar dinden gaçýar ýani. Onuň awwala ma dahalen naqsu ala ben awwalin kemçilik ben Israilde gelipdir, şomuşdyk biri. Bir birini görýär, günä edipdi falany, gorkmaýaň Allahdan, elçek nädip ýarsyň? Hom ertir görýär, ýene şeýdip gezipýär. Hom şo bilen goşuşdylar diýýär. Oturyşdylar diýýär. Wagty şolar şeýtdiler diýýär.